Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 15-nji dekabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden wakalar bilen baglanyşly boljak. Ol hem biziň öz ata watanyny Türkmenistanyny bolup geçen wakalary başlamakçy bolýan. Gelin onu bir uzundan meselen söýläp başlaýyn. Näme bolup geçdi? 10-njy dekabr Ozal bilşimiz ýaly ýa yglan edilşi ýaly Türkmenistanyň bitaraplyk güni diýip bayramçylyk terzine bellenilýär. Şu geçen 10-njy dekabrda mundan 3 gün ozal şu senäniň 30 ýyllyk dönümi ýagny 30 ýyllyk ýübileýi diýip bellediler. Eni şu ýerde ýatlanmaly zat bar, ýa aýdyp geçmeli zat bitaraplyk dönümi ya bir taraflık statusu, bir taraflık adı, nirden ve haçan, näme üçin ve kimler tarapından orta çıkarılı ya hödür edilli ya tasdiklandı. Bu arada sonki 18 yılın devamını hiç dat aydılana anık çeşmesi var arada diyecek bolyan adam nirden gelip çıktı bu bayramçılık? Ya bu sene, ya bu status, ya durum. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabryny Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň öz haýysy boýunça, öz islegi boýunça şol döwlete bitaraplyk statusyny, ýagny durumuny berdi. Onu bir durumu hiç kim Türkmenistanyň boynuna dakanak, ya Türkmenistan şunu borç diýip hiç kim hiç döwlet berenak, öýde isleg bildirdi. Biz ene döwlet hökmünde biz bir tarap bolasymyz geldi, şoň üçin bize bir taraplyk statusyny berin diýdi. Munam sese goýup ıkrar etdiler, bermeli. Ally Türkmenistan bir taraplyk statusyny. Bir taraplyk statusyny näme gerek? Şu statusy ýagny şu borcu ya şu durum öz boyuna alan devlet hiç bir devletlerin arasında isle şu dastavranak devletler bolsun komşu devletler isle onun yarın o çetenak devletler bolsun şolun hiç birinin içki işlerine de katılsanak içki dava jenjeline de katılsanak uruş teosuna da katnasanak biz bir taraf biz dine şol parahatçılığın taraftar. Biz son üçün etjek, biz son öz üstümüze hormatly borç edip alýar diýilenseň, şoň üçin Türkmenistana şu bir taraplyk statusy berilýär durumy. Indi işüdüne näme görýär biz? 30 ýyl boldy. Şu 30 ýylda Türkmenistan bir tarap bolup, kime tarap bol bir tarap boldy ya kimin urusunu yatırdı araçı bolup ya şular real tagalla edilip bir taraplyk statusyny bilen täsir etdi beýleki döwletlere. Bir fakt barmy taýda bir dili tutarlyp bir halka ýetirer. Ene Türkmenistan şu ugurda parahatçylyk uly işler bitirdi ya ikisini uruş oturan döwletiň arasyna araçy bolup girip şolaryň ikisini uruşuny ýatyrmagy kömek etdi. Ýok. Şu zatlar ýok. Näme boldy? Türkmenistan şu bir taraplyk statusyny alandan näme utdy? Uton zady şol häkimeti basyp alan adamlar, ýagny şol prezident bolup oturarlar, bir kanun ýol bilen gelip ya şol häkimeti şol saýlaw bolmaly terdine geçirilip 4 ýyldan 5 ýyldan saýlawyň ornuna 2 möhletden köp bolmaly dälilen jümläni konstitusiýadan aýryp ýurdun türmelerini kanslagara öwürüp halky şu zınnanyň içinde oturmasa da daşyna oturan zınnana görnüşde taklap geldiler. Ene şonu ullanmak üçin bir taraplyk statusy şolary galkan bolup hyzmat etdi. Daşynyň bir döwlet gelip halkara guramasymy, gyzyl haçmy, ya ýenem hukuk gorajan gelip bizine Türkmenistanyň için barlyk etjek, adamlar bilen görleşjek, monitoring etjek, türmeler barlap görjek, arda şikaýetler seretjek diýdi. Ýok, biz size ursat beremdik, biz bir tarap döwlet.
Islesek sizi salyat yurdun içine, islesek hem kowyaz. Ine şey edip şular bir taraflık statusunu 30 yıl bäri ullanıp gelýär. Ve halkın karşısına gurnolan siyasi yani paralak mı, oyun mu, ceza mı, näme dip kabul etseniz onu özüňiz bilersiniz yurttaşlar ýöne. Şu geçen 30 ýylda bir taraflık statusu Türkmenistan'ı peýda berdimi ýa-da ziýan neyse, men özüm şahsiýet hökmünde şonuň ýeke jinnek ýalym beren peýdasyny göremem. Diňe ziýan. Diňe şol halkary guramalary, edaralary, döwletleri ağırlamak üçin gurnulan ine bir siyasi oyun. Buların dillerini edýän senasy ine biz Birleşen Milletler Guramasynyň tarapdary ýa ine şu biz 3 sözü tasdiklatdyk şol aýdýarlarda bir taraplyk statusyny. Onu tasdiklatmak gereken 3 sözden bir gezek aýtdyň şol ýeterlik. Ýöne Türkmeniň bir sözü bar, bagyşlaýyn ol ona maýdy. Ogru götü gowşak diýdi. Ine bilen şu edýän işi ogurluk we jenaýat bolansa şu gowşak tarapy şunu şu statusy elimizden alaýmasalar dip şonu şu wagtal täzeden ses berdirýärler. Ýöne oň içinde de ses berillen ýa berjekleň içinde Ýewropa döwletlerini kän soragdyrdy. Ona ýurdun özü ýapyk halky goragasyny hiç demokratiýa ýok, söz azatlygy ýok, hak hukuky ýok. O näil bir tarap bolýar dip soraly goýulany şoň öňünden gaçmak üçin ýene de aýna bizine bir tarap regionyna musulman döwletleriniň arasynda bizine şular ýa bir taraply saklamak gerek biz üçin ýalan sözläp şeýtdirip bir günüm hoş günüm dip ýaşap beren jenaýatkar topar bar ýurdun başyndan. Halkymyza jinnekgarlygyň peýda ýoksa bir taraplyk statusynyň. Ozalym şular boýy aýdyp geldim. Şu günem şonu tasdikleýän Türkmenistan ýa Türkmen halkyna beren peýdasy ýoksa bir taraplyk durumunyň. Indi bärde bir zat barda. Ine sen Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Türkmenistan döwleti. Ya respublikasy. Biz oň durumuny aýramda, olar aýyrsa-da biz şol Cumhuriyet durumuny aýramda Türkmenistan Cumhuriyet hökmünde Birleşen Milletler Guramasyna agza boldy. Şoň inni şol Türkmenistan agza bolaly bäri öz boýnuna alan borçlary bar. Mesela eger de Türkmenistanyň öz içki kanunlary dünya kanunlaryny ýa kabul edilen dünýäde kanunlary ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň kanunlaryny şol gabat gelmeýän bolsa diýmek olaň şu taýda güýji ýok. Diýmek ilkinji nowatda dünýäde bar bolan ýa ikrar edilen, bar bolan näle ikrar edilen kanunlar ulanylmaly. Bizde şol barmy? Ýok. Ol bar. İkinji tarapdan ýa-ni bir taraplyk statusyny alym diýip, bular şol Birleşen Milletler Guramasynyň logotypyny, suratyny, zadyny, baýdagyny öz ýemesine goýýandylar avatarkasyny. Isle atasy bolsun, isle ogly bolsun, Ozal Niýazowdy ine şolaň kalkan edip ullanýan şo Birleşen Milletler Guramasynyň avatarkasy. Ýöne şoň aňyrsynda bular diňe halkymyzyň ýerasy baýlyklaryny talap etýärler. Şu taýda Birleşen Milletler Guramasyny kabul eden bir topar kararlar bar ýurtdaşlar. Şolaň biri açyklyk bolmaly. Gelin ene şu mali açyklygyny alyp göreli. Ýurda näme girdiz gelýär, näme çykdyz gelýär, şu büdjetde näme bar, nira harj edilýär. Şu zatlar ýa-ni mass mediýanyň üstü bilen, medeniýetiň üstü bilen, hökümetiň, döwletiň strukturarynyň üstü bilen halka ýetirilmeli. Şol edilýärmi? Ýok. Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden kararyna laýyklykda her bir döwletde ýola goýulmaly bir tertip bar, olam deklarasiýa. Her bir adamyň diňe ýol başynda her bir adamyň girdijisi
görünüp durar ýaly, aýan bolar ýaly. Şoňa hasabat bermäge döwlet ýolbaşçylarynyň borjy bar. Siz han aýdyň, haçan eşitdiňiz Niyaz ýa-da Gurban Gulya oň ogly hasabat berýär. Näme girdejisi bar, näme gazancı bar, näme emlägi bar, ýa bir ýylyň dowamyna näçe gazany nira harçlady. Barmy şu zatlar? Ýok. Aýdylana, täp ýurdun ähli emlägi şol sany hazina da bir maşgalan elinde. Ol hazina näçe pul geldi? Ol hazinadan näçe pul çykdy? Nira gitdi? Kimiň jübüsini, kimiň haýryny, kimiň peýdasyny onu deňe şol ataly oguldan başga bilýän adam ýok. Ola Niyazdy, innem ataly ogul. Çaklama göre hana aýdy otyr taparaga ýoldaşlar bilen çykarypdyrlar. Umumy suma şol 30 ýylly ogurlanyň tuman taniýa 35 ýylly 350 milliard dolar bir ýene-de şonçarak pul ogurluk ýolları örenip çykarlar. Jemi 700 milliard bolýar. Han şoň hasabat. Berilýärmi? Ýok. Näme üçin berilene? Siz boyun aldyňyz Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Demek şo taýda, şo guramada da şo agza bolmagy hiç hili mümkinçilik ýok. Kanun nukta nazardan. Sebäp ol guramanyň ýemmesin talaplaryny berja eden akly ýa düzgünnamasy. Onun için näme üçin olur bir tarap bolmaly ýa näme üçin olur şo Birleşen Milletler Guramasyny asla durmagy haky ýok. Men şeýle pikir edýär. Bular diňe näme dip sypýarlar, ona maýdaýyn ýurtdaşlar. Şo Birleşen Milletler Guramasyna degişli tölemeli muzduny töleýärler. Her ýylda tölemeli näçe million dolar bar. Şonu töleýär, daşyndanam o tak sowa giden bolýarlar, o taýdan mihman çagyran bolýarlar. Garada iýdirip içirip iýdini ugry diýerler, dögün çög bilen neşe bilenim şeýdip sypýarlar. Başgaça bolany on hökmen Türkmenistanyny monitoring geçirmen, monitoring diýmegim şo barlap görmeli. Şol halkara guramanyň kararlary Türkmenistanyň ýerine ýetirilýärmi ýa ýetirilenäkmi? Ýa-da Türkmenistanyň öz üstüne ýa boynuna borç diýip alan neytrallyk, bitaraplyk statusy berja edilýärmi ýa ýokmy? Bu edilmeýänligi görünüp durar. Hana Orsiýa şumar Ukraina bilen 4 ýyl bolýar fevralda uruş alyp barýar. Türkmenistanyň SSR'den galan ok yaraglar, snaryatlar, beýleki eme harby enjamlar ýa yaraglar nira ýok edildi? Eger Türkmenistan bir tarap bolýan bolsa, näme üçin ol Orsiýada gidýär? Ene soru. Ýok, bar diýän bolsa, ýok biz hiç kime beremzak diýse, açsyn iskilatlary görkezsin. SSR zamanında näçe yarag galdy, näçe ok yarag galdy bizde hasabat bar. Nira güýrüm jürüm bolu bu zatlar. Ene bir Türkmenistanyň asla bir tarap däldigini görkezýän bir misal. Türkmenistan bir tarap bolýan bolsa, ana Ukraina tarapy berdi. Näçe adam Orsiýa tarapyndan hakyna tutulup, Ukraina urşa uğradyly Ukraina halkyny öldürmek üçin. Ende sen neutral ýa bir tarap döwlet bolýan bolsaň, näme üçin sen grajdanlar ýa ýurtdaşlar gidip Orsiýetde kontrakta gol çöküp başga bir döwletiň grajdanlaryny gyrmagy gatnaşýar. O hakyna tutmak bolsun boli. Şuna bir taraplyk statusy ýa durumy Rusgat ýaradylyk berýärmi? Elbetde ýok. Hatda şo goňşy Özbegistanyna, Kyrgyzstanyna, Kazakstanyna da şular ýaly işe gatnaşan üçin ýa gatnaşýarlyk üçin ýa gatnaşyk bolmak üçin ýörüte jenaýet emesi bar, maddasy bar. Döredilen ýa girdilen. Näçe ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilýär. Eger de şol döwletler grajdalar gidip Orsiýa tarapdan Ukrainanyň üstüne hakyna tutmak goşun bolup gidip halky gyryp oturarlar üçin. O bar. Tutsak edilýärler bar. Azbekäni ýön hemmesi diýip aýtman. Ýöne Türkmenistan sesin çykyrman oty.
Näçe ýyl gülýäligidimi diýem toprağa garly Ukrainada, Mesarukada. Näçe müň häzirem şo taýda. Anna Türkmenle tohumlyk nesil galjak mı şeýdip gyrlyp otursa. Bidiňe urşa gidýän ol ykdysady taýdan, açlykdan, horlukdan, derman ýetmezçilikden, keselçilikden, beýlekiden iş ýerine wepat bolan ýa özge ýurtda bular hasap almandy. Ene bolup duranda Türkmeniň tragediýasy şu taýda ýurtdaşlar. Ene dolanyp gelýär. Bärde ene 10-njy dekabry Gaga suwdunyň öňüne sömürip durmaly, kelle ýalaňyşlap eden harby jenaýetlerine jogap bermeli. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin arkaýyn hana ýenem Türkmenistana bardy. O taýda ol Gurbanguly bardy, gurrunam ýok ýa oň ogly bardy. Olary tanıyanmysym, bilýänmisem diýenak ýoksam seredin. Gurbanguly 2007-nji ýylda geldi, fevral aýynda. Ondan bäri mene 18 ýyl geçdi. Gurbangulyň familiýasy Berdimuhammedow, dogmasynyň familiýasy Berdimuhammedow. 18 ýylyň dowamında Putin şoň familiýasyny öwrenerçe wagt bolandyr. Berdimuhammedow diýip. Şeýlemi? Ýöne dünkü duşuny Berdimuhammedow diýip. Beýle diýmek orsadan türkmençe geçersek Berdi siňe giýýän Berdi bolýar da Berdi. Ene siňe giýýän adam bolýar. Muhammedow bolsa. Ene şeýdip on kimdi otyrotaýdy, onu adam gazabyna da görülen. Ene şo tak geldi Putin. Sen bir taraf döwlet statusyň bar. Halkara Gaga suwdam onu jenaýetkar diýip hasap edýär, gelip şol suwtda jogap bermeli. Onun suwt kesgitler, o näme jezasy bar, näme jenaýet edipdir. Ýöne şol gözlenýän we baran ýurtlaryna tutulmaly edilen adam. Ne Vladimir Putin. Ene bilim Berdimuhammedow bir taraplyk statusynyň ýeňsesine giýden oturan atal ogul. Ene sen bir tarap bolýan bolsaň, sen ol Ukrainanyň üstüne çözup ol halka gyryp oturan adam senden üçin öz ýurduňa salýan birinciden. Ikinciden gelenden soň senden üçin onu tutup Gaga suwduna ugradyňa. Ya Gaga suwduny jaň edip aýdyňa, ene şo bize geldi bol meňe güýjüm etene gelinde şu taýdan alyp gidin diýip aýdyňyz. Siz bir tarapy. Ýok. Ýene de şu taýda bir tarap däliňizi görkezdiňiz. Yaraglyňyza bir tapşyrdyňyz muhtuny. Yerasy ýanky gelýän gymmatlyklaryňyza Russiýada mugut berip otyrdyňyz. Şol sany gazam, nevdinem, benzinim, salyarkasyny ol abitsony kerasyny çeldi. Ýa bilnen akmy. Ya ol Krasnovodun portunun Astrakhana ya Derbent'e gidýän gämilerine mi görenaklar mı kosmosy? Ya Astrakhanyň töweregini saklaýalar bazalarda. Ene bilen bir taraplygy ýurtdaşlar. Enne olam geldi. Aşgabatda Putin geldi. Enne şo taýda ol Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşýar. Erdoğan ota ýöreýte bir iş çözmek üçin baran adam. O Gurbangulyň ya on dogmasyň ýüzüň örenlikden agyr Putin bilen iş meselesini çözmekçi. Ol söwdady otyr Orsiýet bilen. Hem şol bir wagtyň özünde Ukraina meselesini gararly diýip habar berildi. Endi gelin şu meselede biraz içkiýdak seredelin ýurtdaşlar. Näme meselelere garadylar olur o taýda. Putin bilen Erdoğanyň duşugyny yglan edilen esasy mesele şol sanyny ýanky Orsiýet Ukraina arasyndaky öňe situasiýany dogurlamak ya şunu ýola getirmek ya uruşy ýatyrmak diýen ýa meselelere de gararly diýen. Şo taýda bulan öňe süren zady ýeme Orsiýadyň ýa-ni Ýewropa döwletlerini banklarda saklanýan Orsiýadyň merkezi bankynyň pullary bar, döwlet pullary, döwletiň pullary $300 milyard bolar. Ene şonu Ýewrosoýuz karar etdi, şoň 200 milyardyny alyp Ukraina
harçlamaly. Şolara gerek ok yaragy, şolara gerek infrastruktura diýil ýa-da ýa-ni bu orsiýet bombalap otyrda Ukrainada şomal köp bölegini ne ışık bar, ne su var, şo bombalap ýa-ni elektr stansiýalary ýok edilensoň, indi şolaryň dikkatmeli. Näme hasabyna? Şo orsiýetin şo taýda goýumynyň hasabyna bular Ukrainanyň üstüne çoldymy? Çoldy. Fakatmy? Fakat. Yumup yumup bölerim şol döwleti hawa. Demek dikeltmek gerekmi zerur? Zerur bolsa ana orsiýetin puly Ýewropada ýerleşdirilen banklarda. Ne şolar al Ukraina geçirmek barada bular karar kabul etdiler. Indi şo karary Putin Erdogan bilen arar maslahatlaşýar. Diýen zady näme? Şu ýagdaý eger diýe şo pul alynsa diýe-de Ýewrosoýuz alsa şo puly Ýewropa döwletleri onuň ýanky alyp Ukraina geçirse bir dünýäde eýam şol ikinji jahan uruşundan soň ýola goýulan finansawy sistema bar ýa maliýe sistemasy. Ine şol bozular onuň başly barat ýagdaý emele geler diýip aýdýar. Ol gelermi gelmezmi ol ikinci ya beşinci mesele. O barada Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary aýtdy, şol 200 milliardy biz alýar. Eger soňra orsiýet şuňa arz edip ýür tutsa, soň biz ola bilen sutlaşma taýýar. Onsoň näçesin biz ýygyny şol banklara tölemeli, orsiýede däl, banklara tölemeli. Näçe wagtda onu biz soň görleşir. Ýöne häzir Ukraina şo pullary biz bermekçi. Ne şey diýip aýtdylar. Emma bular indi şol pul alynsa Putin'in aýdýany Erdoganyň gapdalyny otyr bilemek razy bolupmy ýokmy? Putin'in diýýäni şo pullar alynsa halkara şu maliýe guruluşy ýa ykdysady guruluşyna pytrar dargar gider. Şoň gurrun ne diýär? Ol bolup biler. Ýöne sen eýýäm 4 ýyl bäri, 4 ýyl däl 11 ýyl bäri 2014'den bäri haçan Krim ýarymadadyny bular şo taýdaky harby goşullary ulan öz haýryna geçirilen gününden bäri ene sen döwletiň, goňşy döwletiň ene döwlet guruluşyny bozdun, serhet bütewligini bozdun, onuň garaşdyrlygyny, öz başlaplygyny hemmesini bozdun. Şu zatlary edip bilýän sen inni gelip sen ykdysady ýa-da maliýe goýumy el bolsa bu eýam halkara düzgünleriniň bozulmagy bolýar. Ene ýeri geldi şo taýda Putinim Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy döwleti bilen Erdoganyň şol Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy iň esasy şol kabul edýän ýurt bar Türkmenistan. Ine şolam Birleşen Milletler Guramasynyň diňe agzasy bolmak bilen şäklenene ol bitarap döwlet. Ine ol şo taýda aýtmalydy, Gurban ul götürne gaýraty bar bolsa bagyşlanmaly ýurtdaşlar. Siz näme üçin ine halkara yglan edilen ýa ikrar edilen döwletiň serhetlerini mezbur haly üýtgetmekçi bolýan ýa üstüne çolup eýem 20 götürüm territoriýasyny aldyňyz. Şu halkara kanunlary boýunça ýa Birleşen Milletler Guramasyny kabul eden kanunlaryny gabat gelýär ýa ýokmy diýip sorag bermedi şulara. Ya Putin. Şonu etmeli-de. Ol eger bir tarap döwlet bolýan bolsa. Kimden gorkýar? Sen bir tarapa. Hiç kim tarapyn tutsalyňap, sen Birleşen Milletler Guramasyny ine akly kabul eden kararlaryny görkezýär. Ene şo taýda ýazylýar. Gara syýa bilen ak kagyzyň ýüzünde. Hiç bir döwletiň serhetleri mezbur haly üýtgedip bilinmer. Bolly gutordy nokat. Näme üçin Ukrainanyň territoriýasyny mezbur haly üýtgetjek bolýarlar onu? Ene sorak. Näme üçin şu meseleni Gurban Gulya oň ogly galdyranak şol duşuşykda sen bir tarap döwletiň wekili. Eden akly. Täp olun hojaýyny Putin. So Putin hajatkana gitmedi-de şolar 7 güllabam gitmeýärler şota. Ene bulan döwlet dolanry şoň ýaly. Ene bu taýda ýene bir aýlawly gurrun bardy ýurtdaşlar. Recep Tayyip Erdogan bardy şota. Ol elbetde aýdandyr oňa Putin.
Şu uruşu besetmesek, bolanak sen besetmeli şunu halkara ýagdaý gaty dartgynlaşyp barýar. Eýem milletler, ýurtlar, döwletler 3-nji jahan uruşynyň içine girdi. Bir ulu uruş başlansa hiç kimede o taýda egilik ýok. Hemme milletler, döwletler gyryljagy görünüp durar. Atamny bomba millet ýa-serhet saýlana. Şumal dünýäde saklanýan ýaragyň mesveri, şol ýadro ýaragynyň mesveri, şu ýer şaryny, bütün ýer şaryny pytratmak üçin 7-8 ýerde pytratmak üçin ýeterlik ýarag bardy. Bize biri ýeterlik şu ýer şaryny pytratmak. Orta 7-8 etse şunu ýok etmäge, ene şol ýaly ýarag bardy. Ýadro ýaragy, atom bombasy. Ene şoň garasyna gelenmezde ene düşünsäýmeli ýalla. Ýok. Putin näme diýär? Erdoganyň ýa gözüne men güýçlük görkezjek bolýam, ýa onu şantaj etjek bolýam, o Türkiýany ýa onuň Türkiýe döwletiniň getirip öýde oýnap oturup bokunyň içine sokjak bolýam. Ene şo duşan gönülleri ýemede Ukrainada Odessa şäherine Türkiýanyň uly ýük taşıyan gemisi bar, azyk ýükün taşıyan gemi. Şonu oruslar dron bilen urup partlatdylar. O gemiň üstünde de Ukrainadan Mısır'a alyp gitmeli, ýa-ni çigit ýagy diýilýär, patsolnusyny masla bolany çigit ýagy bolýar. Paxta ýagy däl, güne bakar ýagy. Ene şonu al uğrajak bolýan emani gemini Odessa'da partladylar dron bilen. Bu näme alamaty? Ýoksam ozal şu uruş başlanmaýar şertname bar. Ukraina bilen Russiýanyň arasynda, ondan soň beýleki Ýewropa döwletleriniň arasynda şol Ukrainanyň owa hojalyk mallary bar, ýa-ni öňümleri. Buğdoymy, oň öňümi unmy, ýa-ni aýşymy diýelim, güne bakar ýagymy, ol Ukrainada gaty köp mukdarda öňürilýärdi. Ol bir baý toprakly ýurt, ol SSR zamanynda Ukraina. Indi şonu el urmazlyk ýeme şertnamasyny baglaşdyr, öz aralyny. Ýörüte koridor bar deňizde. Şonun gidýärler, şonun meýdana gelýärler. Ýuky gatna diýär, eýlägen beýläm. O takdyny şol owa hojalyk öňümleri. Şonu gatna diýenim esasy eksportýorym, importýorym Türkiýe döwleti bolupdyr. Indi Erdogan bilen Putin'a Aşgabatda oturup, bularam alıp on gemisin partladyarlar. Näme sebäpdi? Ene soragy ýurtdaşlar. Ýöne Erdogan o taýda Putin'in ýakasyndan ewşitlep tutana. Aýtdy, "Ben şol ýerde atlar bolanak, etmek bolanak" diýdi. Ýöne oň ýanyna Ukraina şol deňizde ýa-ni ogurluk ýolu bilen alyp gidilýän newit önümleri bar. Ene şolary partlatdy dronlar bilen, ýa-ni suwasy ýemeler, raketler bilen. Sebäp oňa halkara sanksiýasy girdiler, şol zatlar gatnatmak gadagandy. Russiýanyň ýangyçlaryny. Oňa Amerikan sanksiýasy bar. Ene şo sanksiýanyň Ukraina şo deňizde ullanýar. Ýöne Türkiýanyň gemisini. Näme üçin Russiýa dron bilen urýar? Sen partlaýaryň, sen biznes boýunça gatnaşyk edýän döwletiň ýa milletiň, sen milletiň gidip Türkiýede ýylonkay diňjalýar. Türkiýe gadagar eden aga, gelmesin niýe aga? Sen o ganhorluň en atasymy, doganlarynasymy ýa özlerimi? Hana ýol açyk samolyotlar uçup dur Türkiýe. Onu näme üçin sen beýdýän? Diýmek, bärde ýene de bir perden aňyrsyny oýnalýan syýasy oýun bar. Şonam biz ýurtdaşlar bilmegimiz zerur. Bilemek, soň näme bilen gutarjak, ýöne edilip oturulan işler ýa oýnalýan syýasy oýunlar gowlugyň ýa ýagşylygyň alamaty däl. Onuň siziň dikkatiňize ýetirendim. Indi bu ýanky soňky soraga çeýliş taýda bu 15-nji dekabr ýurtdaşlar. Bilemem senesi. Geçen ýyl ol Samarkandda Türki döwletleriň duşu bolanyna şo taýda UNESCO konferensiýasy geçirilipdi. Halkara gurumy bar UNESCO diýip. Şo taýda bir senäni bellediler. Her ýyl ýanky 15-nji dekabrda
türkü dilli döwletlerin ýa-da milletlerin bayram güni diýip. Bu näme üçin? Şol türk dili ýa türkü dilliler gadymy milletler ene şolaň öz medeniyeti var, öz geçmiş ýoly var, öz taryhy var, ýa taryhda galyran ýyllary ýa bitiren hyzmatlary ummasa şoň üçin şu milletleriň güni bellenilmeli, ene Birleşen Milletler Guramasy karar çykardy. Her ýyl 15-nji dekabrda inni şol türkü döwletleriň ýa türkü dilli döwletleriň bayramçylygy bellenilýär. Ene şu bilen şol bayramçylyk bilemek bilen Aşgabatda kim belledi ýa näjere bellediler ýöne bu bähbitli ýa gowy tarapy var. Gelecekde ähli türkü dilli döwletler, milletler özara ykdysady taýdanmy, harby taýdanmy, milletara gatnaşyk emedimi araçlar bileleşmek bilen bolarlar. Sebäp biziň kökümizden bir hemmamizin dilimizden bir medeniyetimizden bir dinimizden bir. Şoň üçin bärde paýlaşary, böleşary ýa uruşary hiç şeýle esasy ýok türkü dilli döwletleriň ýa milletleriň arasynda. Ýyl geçdikçe de şu döwletler, milletler beýrek golaýlaşmak, birleşmek bilen bolarlar. Onu döwlet ýol başçylary ýa şuň dikme serdarlar var, Merkez Aziýada akylar. Olar islese de, islemese de bu halklaryň isleri şolum arky netijede ýeňişe alyp gelir. Demek şu döwletler ýerugiş ol bilemek Turan diýip döredörlermi ýa türkü dilli milletleriň birleşmesi diýip döredörlermi? Gara şol gün-günden şoňa golaýlaşyp gelýär. Eger şol baýda ikrar edilen bolsa demek umum bir parlamenti döredilmegen uzakda däldir. Ýa geňeş ýa bir şular ýaly bir zat soň halklaryň öz aralaryny gatnaşygy, syýasy, ykdysady gatnaşyklary ýoly hökman goýular. Viza düzgünleri ortadan ayrılar şu döwletleriň arasynda. Ene bu ýakyn gelecekde boljak ýagdaýlar ýa işler. Şonuň biz bilmegimiz zarur. Şoň üçin her birimiz 15-nji dekabr kalendarda bellep goýalyn. Şonuň inneki gelecekki ýyllarda hem özümüz beýrek gutlar hem daş töwregimizdäki türkü dilli milletleri, döwletleri şu bellenýän gün bilen ýa-da bayramçylyk bilen gutlamagy bizde doli esas var. Ene şonu aýdaýyn mene şular ýaly bir ýanky hoş habar bilen şuňky dostsumy tamamlamakçy bolýar. Erte bugün wagt tapdygymdan ýene-de edilmeli çykyşlarken olam esasy zat şol. Yani geçen sapar aydık geçildi. Men 2 hepdedir Qarabağ tragediyasi. Ene şu taýda aýdylmadyk zatlar gatken, ene şolary men aýtmakçy bolsam, ýetiren bir gepleşikden, 2 gepleşikden, 5 gepleşikden material kan, şonu bollugyna görä size ýetirmekçi bolýar. Bolýa sag bolun, sag oturun, saglykda görüşelim ýurtdaşlar, hemmäňiziň öňünde saglyk.